Aglamaly-da agla. Tok urupdyr welin, ölüpdir azrak. Ýaňky Juma kakam ölşi ýaly. Onsoň ors milletli adam tok ursa üç günläp dagy palçyga gömýär diýýär. Teninden, bedeninden tok gider ýaly. E biziň türkmenimiz bolsa hormatlap gur çägede ýatyrýar. Özem agşam ýogalyp bilseň ertir Türkmengala habar barýar-da Bäherdenden. Ertir onda çykarýas geliň diýip. Türkmeniň bir gowy häsiýeti şoňa ölýär ol ýetişýär. A ýetişdiler-de onuň ýarynda-da üç sany garry ellerinde-de kündük şu bir eý goýnaşyp ýuwa girdiler diýýär. Ýuwýarlar-da dünýeden gaýdan. Aý bir kündük suw guýdularmy, guýmadylarmy häli çalarak ölen diýýär, gözüni açdy diýýär, eli bir gözüni. Ýuwup ýörenleň birini tanap donunyň syýyndan ýapyşdy diýýär. Pylan kaka diýip, çek-e eliňi. Eliňi çek. Kündük bilen mordaňa berne. Öl diýen öl ýatmaz-aý sokulyp. Bir günlük suwa turýar-aý. Iki günlük dagy guýsaň, aýdym aýtjak şu. Onuň gapdalynda beýle kömekleşýän assistenti diýýär. Sakgaldaş, şuny öldi diýip, ýuwup dur, hol şunymy diri ýaly-da diýip. Ýok, çoban ölsüniň häsiýeti şeýle dola basyn diýip. Doladylar diýýär. Ana şol Juma Ýazmyradyň topragyny münen agaç atyna mündürip alyp ugradylar. Ol muň diýendenem çişik bir daýzasy ses edýär diýýär, işikde dyzap. Iki sany çişigem saklaýar diýýär. Ýüregiňe nagruska berme, infarkt borsuň diýip. Beýlekem ýok, aglasyn, aglasa adamyň ýüregi gogýar diýip, ýumşak ýerinden şümmükleýär diýýär. Agla, gygyr gatyrak diýip. Waý, dogan eý, dogan! Saňa derek men gideýin, dogan! Bu zatlary kime goýduň, dogan? Zadyň dawasy ne diýýär, jaýyň dawasy. Waý, Gitjek ýollaň daşdyr gazak, Çagalaň ýaşdyr gazak, Men-ä seretmen olara gazak. Aý bir günlük suwa şeraý galmagalyna öli gowy güýç toplap diýer. Bu şahtadan silkäp göterýär diýer, hamana iki batmajak ýaly adamlaram dyrýarlar diýer ylgaşyp merdiwana. Ak matany tagaly kellesini galdyrdy. Gel-eý çalyşdan. Maňa derek gidesiň gelse mün diý. Şu ýaňky pelejinem öňüne tutup bir nazzatlykdan gidip ur eňi urat diýýär. Waý, oýun etdim, illeň ölse muň aljak ýese turanokdy gazak.